Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün siz bilen etjek bolýan söhbetdeşligimizi ýene de şol Türkiýe Respublikasyna ýüz beren ýanky tebiği betbaççylyk bilen baglanyşykly boljak. Ana şu taýda bir topar sanlar getirilýär, näme bolup geçdi soňky günlerde. Şonu hem seniň dikkatiňize ýetireýin diýdim. Sebäp ýeme ýurdun daşyna akyr esasanam Türkiýe Respublikasyna ýaşaýan ýurtdaşlarymyz şonsuzam her gün görüp durlar näme bolýany, näme bolup geçýäni. Ýani ýerleriň harap bolanyny. Emma şu maglumatlar esasan biziň watandaşlarymyza ýurdun içindäki adamlara degişli boljakdy. Şolam dikkatini ýetirmek niýeti bilen şu çykyşlar edýär. Onu bir topar ýazgy bar, şolar men okumaly boljak, takyk aýtmasaň ol asmandan alyn sanlan gaty geçiksiz boljak bir ýaly ýerde ullanmak. Şoň üçin ine Gahrman Maraşyň 11 welaýatyna ýer titreme zerarly şuna çelli 17 fevrala çelli berilen iň soňky maglumata laýyklykda 36.187 adam wepat boldy diýip aýdylýar. 36.187 adam. Ýogalan we yaralanlaryň sany bolsa 108.068 adam diýip aýdylýar. Türkiýe bir ýürek atly şu mahal hayır sahavat ýa-da kömek kampaniýasy ýola goýuldy da. Şoňa kömek kampaniýasyny 200 goly sanly, yerli sebetleriň milli we halkara telewiziony we radionyň 562 gatnaşdy. Ine şolaryň gatnaşmagyna jemi Türk lirasynyň hasabyna 115 milyar 146 milyon 528 min Türk lirasy ýygnaly. Ýagny şo puly euro birliginiň puluny ýanky euro geçirsek, onda şol pul 5 milyar 704 milyon euro bolýar. Ine şu 5 milyar 704 milyon euro näme satyn alyp boljak? Ene şu taýda ýene maglumat berilýär. Bu pulu 3 otogly jaýlar hem de 3 otog hem salon 4 bolýar da jemi. Ene şolardan gurup boljagyny ene aýdyp oty şoňa şo pulu 114.080 sany şolar ýaly aýratyn kwartira ýa-da jaý gurup boljakda. 3 ýatagly otog hem bir salon. Ene şu bir gecede ýygnalan pul şu. Oňa da Türkiýanyň prezidentinden başlap, ondan soň 7 ýaşlyň ta 70 ýaşa çelli her bir döwletiň grajdanyny, watandaşy öz 1 liradan 10 liradan, bilemek 1000 liradan ýygnap, ine goşon-goşondynyň netijesinde ene şunça pul ýygnaly. Enne 114.080 sany jaý gurup boljak şu bir günde ýygnalan pulu. Emma umumy şol ýykylmaly ýa ýykyldy diýip hasap alynan jaýlar bar da jemini ýaşap boljak gälle. Oň üçin şolaryň sany ana aýdylyp dur bärde 120 min jaý harap boldy diýerdi. Indi onu täzeden ýykylmalysyny ýykarlar, düzeltmesini düzelterler, täzeden gurarlar. Ine şoň sany 120 min. Bärde bolsa ine 118 min kwartira barada gurrun idi. Şol sanyny ýanky şol goşonda Saudi Arabistanyň 66 milyon 600 min dollar, Katar döwletinden 46 milyon, hem de ondan daşgaryn 46 milyon dollar, ondan daşgaryn olgun aýdyp berdim 10 min sany ýanky ýaşaýyş konteynerini bular sowgat berýärler kömek hökmünde. Olam näçe pul durýan biz bilemde olaryň arzan zatlar däl, sebäp ol ady konteyner hakykatdan bolsa iki otogly ýaşaýyş jaý pesenne. Şoň ýaly. Ol konteyner bolan biz ol ýükleýän konteynerimiz diýip düşünmän, ýörüti ýaşaýyş konteynerleri bar. Şol. Inni şu taýda ýene de aýdylýan zat, Kuwait 67 milyon dollar geçiripdir. Kuwait döwleti
Amerika'da yaşayan bir Pakistanlı adam öz hasabından, öz pulundan 30 milyon dollaryny Türkiýe döwletine kömekdiýip uğradypdyr. Bärde näşe Gollandiýa diýip döwlet bar, kitjek biz aýdyp beripdik da, olar öz gepleşiklerinde bir topar ýerde şunu saparagy da mysal diýip getiripdi. O bir kartadan seredende de Aşgabatyň daş töweregi bilen alsaň şolaňam toprağının möçberi şeýle boljak, şondan uly dälle. Ýöne şolar ýeri şeýle bir işläp başarýarlar. Hani maksimalny näçe girdejin alyp bolýan bolsa, kiçijek döwlet bütün Ýewropany eklep taklap otyrdy. Esasan gül zaty Mekke'ler bütün Ýewropany üçin edýärler. Ine şo döwletde bir akşamda, ýa-ni şo telewizionyada haýır sahawat kampaniýasyny geçirenlerini ýygnan pullarynyň hasaby 89 milyon euro bir gecede. Ine olam mene Türkiýanyň kömek fonduna gitdi. Onun maksady enne öz regionymyza gelsek, menne bar habara göre Qırgızistan, bizim komşu döwletimiz Qırgızistan 150 sany gara öý gurup beripdir o taýda. Indi gara öý diýenimiz bilen türkmen ol gara çatmasy däl, oň içine gatkan adam sagýada. Qırgızlaň öýleri bizinkiden ulrak gurulýar, o käbir ýerde. Ana şonuň üçin şol öýleriň 150 sanyna gelipdir. Ol öňke diýen kömeklerinden daşgary, ol ýanky bir halat ediş toparlardan daşgary, ene şu öý barada şeýle maglumat bar. Indi ýöne biziň döwletimiziň ala samsygyndan hiç şeýle habar hatyry ýok. Näme kömek edilenem hiç ýerde aýdylmaýan bolsa diýmek ýokdur diýmäge, şol kömek ýokdur diýmäge bizde esas barda. Ýa bola ýanyna da ol bir baryp ýatan uzypy kömek bolmaly, onu diline getireni dejekler. Men şeý diýip düşünýär, ýöne bagyşlarsyň, eger men ýalňyşýan bolsam, onu dogry maglumaty Türkmenistanyň şol başynda galap oturan bir kanun hökümet bersem halka düşünürsin. Şonu aýdýandyym. Indi şu taýda şu sanlary men size okap berdim. Ýurtdaşlar, indi näme netije bar? Men deňeşdirjek bolýan hem hakykat deňeşdirende ýüze çykýandyr. O bir tarapyň aýdan hakykat, ol hakykat däldir. Ýöne şu beýlek döwletleriň ýa beýlek tarapyň hakykatyny çykarsaň, şonu ortaga gelýändir hakykat. Indi biziň şu taýda azy hakykat aýan etmekçi bolýanlar. Seredin, nähil bolýar. Ene gidip ýatan bir topar yüzlerçe döwletiň yüzlerçe diýeni her gidip ýatan bir topar döwletiň yüzlerçe radio stansiýasy, telewizionyasy, saýtlary, salgymlary şu Türkiýedäki bolup geçen tragediýany şu günni aýan edip durlar, aýdyp durlar, ýetirip durlar öz halklaryna, doğalylygyny. Emma bizde Türkmenistanyň şo barada men eşdemek hiç kimden şol reportaj berildi, görkezdiler şo taýda. Türkmenistanyň korrespondentleri gelip şol tragediýany suraty düşürip dur, ýa şol ýerde biziň türkmen ýurtdaşlarymyzyň düşüngüni barada aýdyp dur, ýa şolaň ýogalyny görkezip dur, nerede jaýlanany bilen. Ýa şolara kömek edilen bolsa, hani şolar nähil kömek edilipdir? Ýa şolardan interwiu alyndymy? Ýok. Biziňkiler üstüni gömüp basyp saklaýarlar. Emma Türkiýe döwleti bolsa, hökümeti şu bar zady, ene 24/7 ýanky şu hepden dowamyny her bir sagatda, her minutda berip durlar, bolup duran zatlary. Ýaşysynan merýalar, ýamandan merýalar gyzap oturarak, telewizionyasy hatda şu maradiorlaram görkezdi, maradior diýmek şu talançylar. Öýler ýykylandan soň çaşyp ýaty, aş-goş dukanlar bilemek başga näme bar. İl günüň şol ýygynçygy emmece kesegiň aşagyna galdy. Indi şoňa da göz gyzyrýarlar bar, ol dukanlardan ýanky telewizormy, haladilnikmi göterip barýan adamlaryny surat alyp türkleň özleri görkezip oty. Indi o milletiň içinde de adamlar dörli. Şonu açyk görkezmek gerek. Bizde bolsa Türkmenistany hemmejikler basdyr ýüzsür edilýär. Şonuň üçin watandaşy bizde mysal bardy. 20-nji ýylda aprel aýynda şuň ýaly boldy. Betbaçylyk geldi. Tebii betbaçylyk Türkmenistanyda. Lewap welaýaty bilen Mary welaýatyna
Yel geldi, tupan geldi, yağın geldi, sil geldi. Ene şu mahalam ene anzak soğukta ene lebabın dağıt gününe yamaryň suwy ýok. Şu zatlar barada döwlet telewideniyeti hiç zat kelam agyz dil ýaranak. Näme üçin? Bir ol halk şu hökümet diýip özüni atlandyrýan jenayetkar topary gerek dälligini, aslyna gerek dälligini ene subut edip beripdir. Şonu näme üçin ene şugun türkleň edişi ýaly haýır sahabat kampaniýasyny açmadylar telewizorda. Ya yayımlarda ya gaziyetlerde bermediler ene şolar ýaly hasapçy bar ene şoňa pul geçirin ene yerine volontörlerimiz şolara kömek edip ber jaýlaryny saldylar ya üçöklerini düzeltdiler diýip. Wagtjan ene 3-nji ýyla gitdi. Entegem üçöksiz jaýsyz oturan millet az däl şol lewapda da marda da düzeltilmedi goýulurken. Ene şol basdyr ýüzsürlügiň netijesi şu. Ýogsam halk beýrek şol döwrüm kömek etjekdi, edipdi. Men şoňa saýat. Hatta şol daha şowuzdan o üstü ýanky tüwüli şalyly uğradylar, maşinlary myzyna gaýtardylar. Amerikadan, Ýewropadan pul kömegneden ýylleşlemizin puluny myzyna uğratdyrdylar. Ha? Lewapda marada. Men bilýäni. Kim etdi şonu? Hökümet etdi. Näme üçin? Öze bir edenak, etjege etdirenak. Wenäl beýle hökümet bolýar ol. O nähil biz döwlet bolýar. Bize utanjymyzdan ýere girjegimizden bilemzak, nirde gizgenjegimizden bilemez. Hereden hana Türkiýe döwletiniň başyna şolar ýaly betbagyçylyk gelenne, ene bularyň bir-birine arka durşuny. Ene. Bolmada öz halkyň ejer çekip durka beýdip ýüzüň sowmak, ya ene şol apy tupan turany Gurban Guly aýdyp tan soýnap berdi sahnada. Ha? Şunu mene Türkiýanyň ýagdaý şu şeýleke hany bizinkiler ol TikTokda bolmajasy bolup ber. Ha? Ondan şol musulmançylyga gelişýär, türkmençilige gelişýär. Döwlet ara gatnaşyga gelişýär. Olaň aýdany hemmejigi ine aýtdyrar şolar ýardy bir hepde ine ýaz yglan etdik diýip. Olaň şeýle bolupdy. Ine gutardy. Joýar. Bir topar gelin halat edici toparlarym ine ýygyna gaýdyp başladylar. Sebäp o taýda halat eder adam almatda diýri. O diýen ýaly onun geçdi. 11-nji gün şu. Şonuň üçin men diýjek bolýan zadym watandaşlar deňeşdir görýän boli, janyň ýany bolup duran zatlary. Ona hel kömek edýän bolsa hany Kyrgyzstanyň gelen 150 sany gara öý görkezilýärdi, Türkmenistanyň gelen gara şaý görkezilen agy. Näme gelipdir? Onsoň ol maňa o taýda bir ýanky denan ýurtdaşymyz iýgençli ýazypdyr. Siz bileňzak, gelip dura kömek samolyotlap diýip. Onun men diýin şol aşagyny şol kamendiriň aşagyny ýazyp. Bolýa senki dogry bolýan bolsa, han şol kömekler, gelýän samolyotlar, haçan gel, sagady, güni, aý, nira paýlany kim aldy? Näçe kömek? Maňa näme ýazýar ol? Ýeme diýär, men näme hökümetiň ümetsizem tanamak, ogyzam tanamak, men näme siziň bugaltyryňyzda şu zatlar hasabalar ýalydy. Onu nä görüňe ýazýan sen bilmeýän zadyň, ha? Gaty gramatny ýazýar. Düşnükli ilmi bilim bardyr. Ýöne sen şol ilmi bilim kim ullanýan? Hökümet ullanýan. Agzyna geleni onda samrama bilmeýän zadyň görülemezgin. Ol sen ýöne ol suwa şarladan ýalyp o atanyň bilen saňa ynanjak adam bar, ynanmajak adam bar. Hany getiren bolsa aýyň 6-syndan bäri ine. Men oturan döwletim Şweýçiýanyň hökümet baş tutany sagat 4-de yer titredi, sagat 5-e galmanyň jaň edip Recep Tayyip Erdogany ýüzlerini. Eger razy bolsaň ursat berseň biz häzir baryp kömege başlaýasy. Oňam sebäbi bar, ona aýdyp berdim. Şol ondan 2 hepde ozal şu Kur'an Kerimli mesele ortağa çykanyna ýene şonu 2 döwletiň arasyna tow düşdi. Ýöne şo tow düşdi diýibem Şweýtler oturanak. Hani kömek etmem şolar ýaly betbagyçylykda insan bolsaň birek kömek edämeli. Ine şu ugurdan alnyp berdiler. Ani Gurban Gulyň dogmasy ya ala samsyk diýip halk at goýupdyr, olam dogry. Ine han köz eden kömek, görkezin bir sanlar, ne okap otur, haýsy döwlet näme edipdir. Biz on eden işini aýdyp otur, halka ýetirýär, öz ýalymyzdan şolary minnetdarlygymyzy bildirýär. Şolar ýaly kömek edip oturýar.
öz illeşlemide yüzlenip aýtdyk, ýurtdaşlarymyza keminan agzy bilen eli bilen ýazylyp berildi. Şu afadan hasapçasyna çeli nira uğradylmalygyny. Sebäp biz öz boýnumyza alyp biljekkel, hemen Türkiýe döwletiniň içinde. Bir güne ýetirmän ýapjakdylar. Hana o gyýdyň kynam ýapdylar da sebäp ol hasapçy döwletiň adyny durmaly. Oň orta olaň öz şahsy hasapçysy bar, öz biznesiniňki. Şoňa çatypdyrlar da gelýän pul kömegi. Ene. Onun ýene bir illeşimi diýär, Yeme diye halmırada sen bir şeyler ınıncan adam saadet diye bir o huyduğun yüzü göz aydıp doğru diye on diye ama düzgün değerligini ya da bir iyideli değerligini. Bak yurttaşım men adamın yüzüne seyretip baha veremek eden işine seyretip baha veriyen. Her bir adama ınanmak farzım var. Ta özün nahil edip görkezýänçe. Eger şol adam men bilen uğurdaş, ýoldaş, bir taraplyň öndürli pikirli hereket etme mümkinçiligimiz bar bolsa men oňa ýoldaş. Ýok, ol adam özüni işine ýa hereketini ters tarapdan görkezýän bolsa men onu hemme gatnaşy kesýän. Ýöne şu gidip ýatan 1,5 milyon watandaşlarymız bar Türkiýede. Şolaň içinde sojagyrgy çykdy orta. Olam emosiýasy bilen çykandyr. Men onu hökümetiň taýýarlap çykaran adam diýip aýdyp biljekkä. Dilim baran akşaňa. Etdi kömegini ýygnady halkdan ertip berdi ýerine. Jübüsini uranaga şogy. Ýöne soňundan onu gysdylar, basdylar. Hana kakalap otyr. Ene sag bolsun ne prezidentimiziň eden kömegi diýip. O onu halk ýygnady. Ýöne wagty gelir. Şogy şu iň soňky eden çykyşyny puşman edip halkyň öňüni öz aýdar eden işlerini. Ýa kimin etdirini aýdar. Yoksa da son häzirki hökümet şey diýdiren hökümet ertire goýman ýok ederler. Onu maýdan iliştaýdy halkyň içinde. Ýetirin şogydy. Şu eden iş üçin soňra onu hökümet oň başyna alaýa bilen gülüni getirer ýitirmediler. Mundan ozal 2-ýe çykyş edilerler ýitirim bolam. Ene bilim şeýle bar. Sebäp bular ullanýarlardy taşlaýarlar, taşlanaklaryny da ýok edýärler. Ene bular işleş usuly şu. Şonun üçin watandaşlar hemmäňize ýene birgede kim nirde nahil kömek eden bolsa o taňry ýalkasyn o haýır sahawat işleriniz üçin toýuňyzda gaýsyn o bular ýaly ýerde beýrek hökmen milletler arka durmaly diýip düşünýär o şonun ene biziň şol işe gelen halkymyz öz gazanýanja şol halal gazanjyndan zähmetinden ana berip geçirip oty bir topar ýigitlerimiz häzir hem işläp ýörşä taýda ýanky ýykylynjaýlar arassalar. Sag bolsunlar. Ene şeýle bolmaly. Biz aslymyz şeýle. Ýöne bizini şol 30 ýyllar ilimden bilimden kördähin goýup beýrek dogany aýryp goňşa düşman edip ene agzymyza alardyp ene haramzadalar depämizde baýguş ýal galga boty. Men ene şoňa janym men watandaşlar. Bir adaç gözüňizi açaýyn, hereketiň wagty geldi. Men adamdan göz açylmady diýemä, Hudaýa şükür 3 ýyl bäri edilip oturan işlerin netijesi görkezipdi. Adamlar enne pikir etmäge başladylar. Nirde oturarlaryny, nira ýeterlerini haýsy guýun düýbüne ýatysy, gorpyň içinde. Indi şoňa düşünüp başladylar. Diýmek indi ýyda gaýtma ýoly ýok. Ýöne şoň üçin birden ýanky ýa-da zompa çykan adamlar barda kömek etmek üçin. Ine şulary hemmejik topulýar bir wada. Şonuň üçin ol gyýda baha berme howlukma. Onu ýalňyşarsyňyz. Biraz şu meselede garaşalım, görelim. Bizim öz tarafımızdan şu meselenin üstünde işläp otur. İki gullugymyz bar. Olur ýetirip oty maglumaty tapdygynyň belliginden. Bilen uzağa gidesi ýok. Ýöne şu halkyň başlan hereketiniň öňüne urýarlar, elini urýarlar. Ýani 20-nji ýylda şeýitdiler. Ha? Ene şuň kun men aktivist men ýa-me dip ylgap berildi ba. Nirdedeňiz siz 20-nji ýylda şeýle? Ene hemmäňize sorak. Ha, mundan ozal Türkmenistan diktaturan aslına yatanakmıdı? Ha, birden o yonaydınızmı? Ha, sebep halk özünün güýçligine ynanyp başladı. Özünün beýrek-beýregine, dogonlygyna göz ýetirip şo taýda şo madarlyklar düzetip başlaryny ene zompa çykardylar. Hemmesini. Bir topar jurnalist ýuşkanyň, bir topar aktivist sumoklarym. Olaňam wagty ýeter. Olaňam wagty ýeter. Ýurda baraly kimin näme üçin çykanlygyny biz halkyň onu aýan eder.
Kim näme käkeleýän bolsa ettin öz işi, elinden tutamda, ayagyndan yapşamda. Her bir adamyň öz dinleýijisi bardyr. Öz tarapdary bardyr, ugurdaşy bardyr. Men şoň üçin aýdyk gelýän ýa-ni bize lider diýilen zat gerek gel. Hana saýladylar. Oňa halk gatnaşana oturan bir topar mahlugyň içinde lider diýdiler, pider diýdiler, at berdiler şoňa ine. Bütün dünýä maskara. Näme süýtgedi şondan soň halkyň bolupmyşyň şol? Näme üçin agzyna suwalan ýaly bolup atalagy ikisem? Täp Türkdäki türkmenler gerek däl, siz şolara gurbanlyk aýdylan goýunça da ýok. Şeňmi? Näme galadasyn etsin olar? Şunça öýsüz öwdarsyz galan türküň içinde türkmen ýokmy? Ya türkmen şol adamyň elini işläňäkmi? Ya firmalaryny? Ene erte buyurun yine de gaýtalanjak diýip erte tireme İstanbul'la prognoz berýärler 800 000 çelli adam ölmeli diýip. Şoň üçin türkmen boljak gelmi? O näme üçin ol ene ýalamadyk haram horlar halkyna ýelik edene? Näme üçin günne 15-10 samolyotdan ugradyp halky içine salyp bolar iş bilen üpçüne edene? Näme üçin öz halkymyzyň işlemeli ýerine agdyna çören kakyp alyp orsiýetden getirip adamlar ullanýarlar, işledýärler. Täp o topragyny türkmeni rowa görlenek. Bir düşünäýin nesem watandaşlar. Men deýren hökmüni kabul etmäň men diýýän sözlem. Maslahat hökmüni kabul edin. Bolla bir çen ýetdi. Görüp otur beýleki döwletler. Şu marsanat berdim şu Arap döwletlerine edilen kömek. Şolarda diňe nebit bar. Bizde bolsa pesenden bir 20-25 tane dürlü ýeratsy baýlyklar bar gazyp çykarylýan. Nire gidýär bu milliardlar? Bir soraýyn sizem öz hakyňyz şo sizinki. O haram hor tohumyň kydal. Bir gaýrat edin watandaşlar. Janym men waýdýan size beýtmäň bundan beter näme bar aňyrda? Hemmäňiz galarsyňyz şu ýurdun daşyny ölüp. Iki şo hökümetiň dawanny ýalýanlar, şeýdi waýdaýyn. Iki ýekesi bark gelir, şu halkyň üstünden gözekçe edip goýulanlar gidip gelir ýurda. Emma galanyňyz hana şol kimsizliň mazarynadyr ornuňyz. Ona maýdy. Ýöne şu pursatda görüp dursaňyz türk halkynyň nähil jewesleşeni birek şeýdi bütün dünýä kömek etdi. 5 milliard şol diňe 5 milliard diýip tegelekler balaýly milyonlaryny almaýlam. Şu 5 milliard puly ene şunça jaý gorup bolýar. Bizde bolsa 6 milliard puly garagym köylü ýa nämesi diýip ýere sokdular ýa sowurdular. Şu garagym köylünden bir balygy ýyk gördüňizmi tabanyňyza gyzdyryp? Ýok. Nire gitdi? Puluny ogurladylar. Köylem ýok, hiç adam ýok. Gitdi 6 milliard dollar. Abadada gurdular. 4,5 milliard resmi. On soňa mene on mäşillap saklap oty halkyň hasabyny, büdjet işgärleriň hasaby. Şo binalarda bir aýaňyz süýndirip, maşgalaňyz, çagylykçylygyňyz bilen diňjalaryňyz barmy arkaýyn? Ine rahmetkeş halkdan. Ýok. Ine şola pullarmy? Aeroport kurdu Aşgabatda. Oňa da gitdi. 3 milliarda dollar. O pullarmy? Aşgabat çarjy ýoluny gurjak diýdi. Başladylar da taşladylar. Taşlanakly pulny aldylar. Bolly oturdy. Oňa da gitdi. 2,5 milliard dollar. Agzan ýerim ogurlyk. Şu pullaryň hemmejigini üýşürsen, bagyşlaň bar siziň özüňizde de. Inni dogjak aktyk çoğuluklarınızda da şu taýda öý tutanyp mellegeden boljak. Diňe şu harçlanan ýa ogurlanan baýlyklar hasabyny. Öwrenäň sizem men ýurtda şu puly sanaman. Sizinki şol halkynky umumy döwlet halk. Demek şol döwletiň baýlygy halkynky. Olar bolu bilse, halky hizmetkar bolup işlemeli adamny. Kul bolup kulluk etmeli, hizmetkar bolup hizmet etmeli. Men şu gurruny Niýazyň ýüzüne 90-njy ýyly şu prezident saýlanjak bolan aýtdym. Şu döwlet wezipesini etmeli işi şu. Halka kul bolup kulluk etmeli, hizmetkar bolup hizmet etmeli. Ýüzüne seredip. Etdimi? Ýok. Etmedimi? Ine bizem oňa garşy durdyk. Güýçimiz deň bolmansaň şu güne geldik. Halk islemäänsäň şu güne geldik hemmämi. Menem şoň üçin näse diýär. Artyk mas ýerimiz ýok.
Ýöne inni bir gözüňizi açaýyn. Gözüňizi açaýyn watandaşlar, ýurtdaşlar. Bolundy bir mundan aňyrda diňe bir näde aýtjagym bilemek ben. Durmuş ýok. Badyr durmuş ölýänçak bolaram bol. Ýöne soňra gözüň nirde ýumyljak? Watanyň daşynda kimsizlikle mazarynymy ýa öz ýurduňdym? Türkmenistan ile döwlet galjakkan. Ady ütkejek. Hana orsiýet içinde şumar hojaýynçylyk edip. Ozal sahnaň aňyrsynda ne diýen bolsa indi gön açyk. Ene hojaýynçylyk edip şoň içinde. Başga näme diýen men? Ene gysgaça şu zatlary siziň dikkatiňize ýetireýän idim. Ýurtdaşlar. Boronna inneki gepleşikleri çeli sag oturuň hemmäňiziň öňünde sag.